Xalqara paraxatçılıq və inanışmaq yılında Türkmen ilminin tədə qalqınışlarının daşanı bolan Xalqara ilmi amalamatda qatnaşçılar universitetinin professor müğullimler və taliblər tarafından dörüdülən innovatsion texnologiyaların fergisi bilen tanıştılar. Masat bilen utoşuqluqda universitetin yurdumudun yaşının arasını ıqlan eden innovatsion texnologiyaların bəsişinin cemleyici tapqırına saylanan ilmi taslamalar fergide ayretin urnu iyi bollu. Bu bəsişi qatnaşan taliblərin yaş ilmi işgələrin və müğullimlerin arasında mektup oquvchilarının hem bolmağı öğren buysunurcudur. İnnovatsion texnologiyaların bəsişinin cemleyici tapqırına 150'den qoğraq taslimi işi qatnaşıp, onu universitetin professor müğullimlerinin düzülün eminler topar ve Xalqara ilmi amalamatda hormatly mehman hökmüne qatnaşan daşar yurtlu vekiller baxı verdiler. Universiteti anıparlayan hadirki zaman ilminin eng soňky qazananlary bolan emeli aňçylyklary esasyny işläp taýarlanan hemde kebir gowpsuzlyk ulgamyny öpçün edýän programma öpçünçilikleri sany we akıllı texnologiyalar, hemiki texnologiyalar, materiallar öwrenmek we täze materiallaryň texnologiyasy, nanomateriallar, biotexnologiyalar, genetika we bioinjiniering, innovasiýalaryň ykdysadyty, texnologiya ýeşigurlyk ýaly ugullar boýunça anıparlayan ilmi barlyk işleriniň sergisi masat gatnaşçylarda uly täsir galdyrdy. Xalqara ilmi amalamatda daşar ýurtlaryň bir näçesiniň hünärmenden gatnaşmagy aýratyn ähmiýetlidir. Sany ulgam arkaly dünýäniň awrely ýokary mekdepleriniň professor müğullimleri, ilmi barlyk institutlarynyň tanymaly alimleri, edara karhanalar, kampaniýalaryň ýolbaşçylary hemde işgärler gatnaşdylar. Şolaryň hatarına Ýaponiýa, Russiýa, Gruziýa, Ukraina, Türkiýe, Germaniýa, Azerbaýjan, Awganistan, Kazaqstan, Fransiýa, Awstriýa, Özbegistan, Koreýa, Hindistan, Pakistan, Braziliýa we beýlikler bar. Xalqara ilmi amaly maksadynyň gün tertibine ilmi barlyklaryň ileri tutulýan ugullar boýunça özara gatnaşyklar, innovatsion texnologiýalary işläp taýýarlamak we olary ulanmak, durnukly ösüşi öpçün etmekde paraxatçylyk we anaşmak taglimatynyň ähmiýeti ýaly meseleler ýerdeldi. Gahrman arkadamyzyň asly başlangyçlaryny dowam edýän hormatly prezidentimiň parasatly başlanlygyna ýordamyza ilim bilim ulgamynyň ösürmegine uly ähmiýet berilýär. Sany ulgam bilen utgoşukly görnüşde geçirilen basaty durnukly ösüşi öpçün etmekde paraxatçylyk taglimaty durly ugullara degişli innovatsion texnologiýalary ykdysadyýetyň puduklaryny senagaty ornaşdyrmak, ýokary texnologiýalar we ykdysadyýetyň döwlet we hususy bölekleriniň arasyndaky hyzmatdaşlygy ösürmek, ýordamyzyň senagat karhanalaryna dörüdilýän nano biomaglumat ulgamlary hakynda çykyşlara giň orun berildi. Ilmi texnologiýa hyzmatdaşlyk etmek boýunça Ýapon Türkmen Asosiasiýasynyň başlygy professor Hideo Kainuma ýokary texnologiýalary hemde paraxatçylyk we innovasiýa düşünjesine eýe bolan hünärmen inženýerleri taýýarlamak boýunça Ýaponiýa we Türkmenistanyň arasyndaky hyzmatdaşlyk atly tema boýunça çykyş etdi. Professor Türkmenistanyň baý tebigy gaz serişdeleri we garagum sehrasy ýaly energiýa mümkinçiliklerine aýratyn ünsü çekip energiýa diplomatiýasynyň täze ugurlarynyň ösürilmeginde Türkmenistanyň möhüm orun eýilýänini nykdydy. Şeýle-de Ýaponiýanyň energiýa we ekologiýa meselleri barada bellek geçip, bu ugurda toplunyň tejribeleri Türkmenistan bilen paýlaşmaga taýýardygyny aýtdy. Wengriýanyň lukmançylyk ösümlikläriniň we otlarynyň barlyk institutynyň derman ösümlikleri we ösümlikler üçin gözlegi institutynyň dolanarjy müdiri we prezidenti Joseph Peter Pallos ösümlik dermanlaryna innovatsion özgörüşler, botanika esaslardan ilmi terapeutika ulgamlara geçişäti tema boýunça çykyş edip, Wengriýanyň dermanlyk ösümlikleriniň ilmi barlyk instituty, dermanlyk ösümlikleriň ilmi esasy ösürme we senagat taýdan önümçilik bilen Wengriýanyň we Ýewropanyň öňdewarjy merkezleriniň berdigini, institutyň ilmi ýeşi we senagat bilen utgaşdyrmagy, ýokary okuw bilimine uly täsir edýänligini we häzirki wagtda Türkmenistanyň universitetleri bilen hyzmatdaşlyk mümkinçilikleriniň geňeldilme uğruna ýeşanyp barýan barada bellek geçdi. Türkiýe Respublikasynyň AJTV Biotechnology kompaniýasynyň başlygy Ýakup Bakar biotechnologiýa we durnukly ösüş, geljek gurmagy atly tema boýunça çykyş etdi. Alam häzirki döwürde kosmetika senagatyna daş gurşaw bilen bagly meseleleri göz öňünde tutup, tebigaty garaşlygy azaltmak, in vitro önümçiliginiň esasyny ilmi taýdan suwd edilen çözgütleri öňe sürmek barada bellek geçdi. Durnukly ösüşe ýetmekde biotechnologiýanyň möhüm ähmiýetligini, Türkmenistanyň hem bu gurda uly mümkinçilikleri eýetdigini nykdydy. Ýaponiýanyň Çobu Universitetiniň professory Satoru Yamaguchi geljek energiýa ulgamlary üçin suwuklanýan tebigy gaza daşymak boýunça magistral prowa geçirji atly tema boýunça çykyş edip, Türkmenistanyň geljek 10 ýyllyklarda eksport üçin amatly bolan suwuklanýan tebigy gaz ulgamyny täze usul, gaz meýdanlaryna elengini ösürip kriogenik gaz geçirjiler arkaly daşymak teklip edilýär. Bu usul häzirki gaz geçirjilerine garanyňda uly energiýasyny takminan 50 esse az sarp etmäge mümkinçilik berýär.
Yaponiyaning Tokyo Baiki kompaniyasining baş müdiri Keiji Takegawa revolyusion minimal fab texnologiyasi Türkmenistana yarım geçirci önümçülüğünü qurnamaq mümkünçülükleri atlı tema boyunca çıkış etdi. Hormatly prezident bilan qo'llovlar natijasini Türkmenistanning Oğuzhan Adanaqi Injinier Texnologiyalar Universitetining daşary yurtlaryň Avreli universitetlari, kompaniyalari, alma gurumlary we merkezleri bilan hyzmatdaşlygy ýygyderli ösürge. Halkara alma maglumatlarynyň umumy meşreti tamamlanandan soňra onuň eşi 3 tane ýagny alam ösüş arkaly parahatçylygyň benyady, belli medeni ýörelge dostlukly hyzmatdaşyň kämil köprüsi, innovatsion texnologiýalara dornukly ösüşi öpçületmeň kämil ferişdesi atly bölümlerde öz işini dowam etdi. Daşary ýurtly wekilleriň çykyşlary iki taraplan bähwitli alma hyzmatdaşlygy alparmakda işin häsiýete ýa boldy. Halkara maksadyň ahyryny Türkmenistanyň Oğuzhan Adanaqi Injinier Texnologiyalar Universitetinde geçirilen innovasiýalar, parahatçylyk, dornukly ösüş atly halkara alma maglumatlarda gatnaşylar döwrüň ösüşleri bilen aýakdaş täze innovasiýalar tehnologiýalary milli bilim ulgamyny ornaşdyrmaga aýratyn üns berýän, yerli şemalara esasanýan dornukly ykdysady ösüşi gazanmak üçin ähli şertlere döredip berýän gahrman arkadaly gahrman serdarymyza hoşallyklaryny beýan etdiler. Soňra innovatsion tehnologiýalaryň bäsleşiginiň jemleji tapgaryna emin agzalan beren bahalary esasyna ýeňçiler aglan edildi. Bäsleşikde ýeňçileri kesgitlemek üçin alma tasamanyň wajipligi, maksady täzeçiligi, ulanmak ýeňilligi, ykdysat taýdan amatlygy, bedeg we önümçiligi ornaşdyrmak mümkinçiligi ýaly görkezçiler gözeňde tutulyp, üstünlikle çykyş eden ýaşar hormat gatlary we sowgatlary bilen syýlandy. Hyzmatdaşyň germeni giňeldip alma netijeligi gazanmak maksady bilen masadyň çäklerini iki taraplan ähnamelere gol çekmek dabarasy geçirli. Türkmenistanyň Oğuzhan Adanaqi Injinier Texnologiyalar Universiteti bilen Wengriýanyň dermanlyk ösümlikleri boýunça alma barlyk institutynyň arasyny özara düşüşmek hakyndaky ähnama gol çekildi. Şeýle hyzmatdaşyň ýoly goýulmagy türkmen halkynyň milli ejara gahrman arkadamyň Türkmenistanyň dermanlyk ösümlikleri atly köpçülikli alma ensiklopediýa kitabynyň esasyna ýurdumyzyň derman senagatynyň ösürilmeginde täze edim bolar. Soňra daşary ýurtly mehmanlar hemde masada gatnaşylar innovasiýalar, parahatçylyk, dornukly ösüşatly halkara alma maglumatlarynyň çäklerini universitete döredilen bilimler dünýäsi we Kiperspor toplumy bilen tanışdylar. Merkezden Türkmenistan parahatçylyk inženeriýasynyň bekany atly burçyny ýurdumyzyň senagat ulgamynyň toplumdaýyn ösüşi, akylly ulgamlar ornaşdyrylan arkadaş şäheriniň binagerçilik aýratynlygy, parahatçylygyň hatiratyny anyp barýan hyzmatdaşlyk gatnaşyklary, gahrman arkadamyzyň hemde arkadaly gahrman serdarymyzyň insanperwer syýasaty giňden şöhlendirildi. Ýurdumyzda parahatçylyk inženeriýasy giňerimde ýoly goýulyp, gahrman arkadamyz hemde hormatly prezidentimiz parahatçylyk inženeriýasyny esaslandyrjylardyr. Gahrman arkadamyz hemde hormatly prezidentimiziň Joker paýhasyndan sözülip çykan kitaplary, nesil we şeýmada Oğuzhanyň 6 ogluny öwt berýän pursadyna bagşlanan heýkeller toplumy hemde milli edep döwrümizde ýaýlanýan sergi oňa synedýän mehmanlarda aýratyn täsir galyrdy. Gahrman arkadamyzyň hut öz başlangyçlary esasyny açylyp bulunmaga berilen universitetiň geçen ýyllaryň dowamyna gazanan üstünliklerine bagşlanan diýwarlyklara sergini synlan hormatly mehmanlar ýokary baha berdiler.